Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bu 2021-nji ýylyň 16-njy awgusty. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýar. Hormatly izleyiciler, size ýa inni habarlasyňyzam. Dekdün 15-nji awgustda Talibanlar Awganistanyň paýtagty Kabuly eýlediler. Naha dek ötün akşam Al Jazeera telekanaly Awganistanyň Taliban güýçleriniň Kabul'daki prezident köşküne girip özlerini alıp başlarını görkezdi. Ine şu Awganistanyň prezidentiniň köşkü Kabul'daki Talibanlarym şu köşkün içinden arkayn gedip görler, özlerini şu köşkün eýeti hem şu ýurdun eýeti ýokmyny alyp barýarlar. Bir otogdan beýle kotoga geçip hem özlerini surat aldyryp, video düşürüp köşkün içinden aýlynyp görler. Kıynan hatta inni bey amala aşırılan durmuşa geçirilen fakt. Yani tutuş Awganistan edil häzir ki şuun kun bolmasa da yine bir näçe günden tutuş Awganistan Talibanyň dolu kontrolüne geçer diýibini aýdyp boljak. Awa ne edil häzir ki wagt Awganistanyň içinde elbetde Talibanlara garşylyk görkezýän güýçlerim bar. Şoltanna Awganistanyň demirgadyk regionlaryna biziň türkmenlerimiz garşylyk görkezmeklerini käbir etraplarda dowam etdirýärler. Ha bilşiňiz ýaly, tek 2 gün mundan ozal Balkh vilayatynyň paýtagty Mazar Şerifem Talibanlar tarapyndan ele geçirildi. Mazar Şerifde özbekler, täjikler bilen birlikde türkmenlerim koçum bolup oturýarlar, öýren köp sanly türkmen raýatlar şo taýda ýaşaýarlar. Biziň milletimiziň wekilleri elbetde bulam ören alada döreji ýagdaý, ýene de bir alada döreýän ýagdaý olam biziň käbir türkmenlerimiziň henirem Talibanlar bilen tögüşlerini dowam etdirmekleri. Türkmenistan bilen terhet ýakadaky käbir regionlarda, etraplarda türkmenler bizde bar bolan maglumata görä henirem garşylyk görkezmeklerini dowam etdirýärler. Inni bu ýagdaý ýakyn wagtlarda bu türkmenliň ykbalynyň nähili boljakdygy baradaky möhüm soraw ortaga getirýär. Şular barada şu türkmenliň ykbaly barada Türkmenistanyň häkimetleri nähildir alada edýärlermi? Alada edýärler diýip şaklamaga ýa-da pikir etmäge hiç ýyly esas ýok. Ýogsa beýleki bir tarapdan Türkmenistanyň häkimetleri soňky wagtlar Talibanlar bilen gizlin ýagdaýda Aşgabatda hem Katarda gepleşip geçirip geldiler. Bu barada käbir habar agentlikleri habaram berdiler. Iň soňky täzeliklerden birem bilşiňiz ýaly geçen hepde 10-njy awgustda Azatlyk radiosynyň rus tilli sahypasyna bir maglumat peýda boldy. Ýagny 11-nji awgustda Türkmenistanyň resmi delegasiýasy Katarda Talibanyň delegasiýasy bilen ýörüýte gepleşip geçiripdirler. Hergedek bolşaýaly Türkmenistan tarapy bu barada hiç ýyly resmi maglumat berenok. Mundan ozal bilşiňiz ýaly geçen ay iýul aýynyň 10-uny Talibanyň ýörüýte delegasiýasy Aşgabada gelip Aşgabatda Daşary işler ministrligine gizlin var gepleşip geçirip gidipdir. Elbetde Talibanlar bu gepleşigi gizläp oturmady, emma Türkmenistanyň hökümeti bu gepleşigi gizledi. Şu arada da Azatlyk radiosu Talibanyň ýörüýte pres sekretarinyň ýörüýte Medwat gullugynyň wekilinden maglumat alyp şu arada maglumat berdi. Bu barada başga da käbir habar şeşmeleri maglumat berdiler. Ondan ozal fevral aýynda, şu ýylyň fevral aýynda da Türkmenistanyň Talibanlar gepleşip geçirip gittiler. O barada da şu gepleşip geçenden soň Talibanyň öýleri beýan etdiler. Talibanlar bu baradaky wakany gizläp oturanoklar, emma Türkmenistanyň häkimetleri şu geçirýän gepleşiklerini gizlin geçirmäge çalışýarlar. Näme üçin? Näme gizleýärler? Olary bilen şu güneçende Talibanlar aslında teröristik güýçler diýip hasaplanýar. Ol 2003-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi tarapyndan teröristik gurama diýilip, teröristik hereket diýilip adlandyrylyp ýörüýte status berildi. Şol taýda dünýäniň köp ýurtlary tarapyndan hem hökümetler tarapyndan Talibanlar teröristik hereket diýip hasaplanýar.
Şoň üçin ýaňy ýakyna çenni bu Talibanlar bilen geçirilen gepleşik geçirilen okdy ýöne soňky wagtlar Amerikan Birleşen Ştatlarynyň wekilleri Katarda Talibanlar bilen gepleşik geçirýänliklerini eglan edip başladylar. Şol tanda Awganistanyň hökümeti belli bir käbir alalaşyklara gelmek üçin Taliban güýçleri bilen gepleşik geçirip başladylar soňky döwürler. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri şu öz geçirýän gepleşiklerini gillemäge çalışýarlar. Diýmek, şol geçirilýän gepleşiklerin gün tertibinde nähiller bir gildiň temalar bolmaly. Bolmasa näme üçin onu gillemäge nähil esas bar? Bolýa siz Türkmenistanyň häkimetleri arkaýyn aýdyp bilerler sebäbi şu ýylyň ýadyna Talibanyň delegasiýasy Moskwada barkaýdy. Ortaýadyň hem häkimetleri bilen gepleşik geçirip gaýtdylar. Olar gizläp oturmadylar. Ortaýadyň häkimetleri gaýty, olary telewizionda da görkezdiler. Ama Türkmenistanyň häkimetleriniň şular ýa açyk beýan etmegine näme päsel bolýar? Bu ene bular Taliban güýçleri terrorist güýçler. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri aýdyp bilýär, näme nagun wataryň käbir ýurtlarynyň delegasiýalary Katarda Taliban güýçleri bilen gepleşik geçirip ýörler. Awganistanyň hökümeti bilen gepleşik geçirip ýörler. Ortaýadyň häkimetleri gepleşik geçirip ýörler. Bir demine geçirýär diýip biljek. Ondan gepleşik geçirmäge belli bir derejede esasam bar. Näme üçin? Sebäbi Awganistan goňşy döwlet. Talibanlar hem Awganistanyň içinde hereket edýän, görän uly güýçli bir hereket. Onu boyuna alsaňam alaýmaly, almasaňam alaýmaly. Şoň üçin Türkmenistanyň hem hukuklyk ýagdaýy şolaň alyp barjak, şolaň alyp barýan siýasatyna, şolaň edýän işlerine günden-güne bagly bolup durýar. Şoň üçin Türkmenistanyň häkimetleri bunu açyk eglan edip inha Türkmenistanyň hukuklygynyň ýagdaýyny hukuklyk bilen baglanşykly meseleler gödüňde tutup bir Talibanlar bilen gepleşik geçirýär arkan aýdyp bilerdiler. Ýöne madama bular gepleşigi gildiň geçirýärler. Ine soňky gedek geçirilenlerinde geçen aýda, ine iýul aýyna geçirilen gepleşikden soň Awganistanyň daşary işler ministrligi resmi nägilik bildirdi. Nägilik bildirdi? Eger Taliban güýçleri bilen haýsydyr bir resmi hökümet gepleşik geçirýän bolsa, olary bilen bize salan bolsa gowy bolardy. Bu Awganistanyň öz resmi hökümetine hormat boluşunyň alamaty bolardy diýen ýaly nota ýerleşdirdi. Awganistanyň daşary işler ministrligi. Şol notada da nägilik bar. Näme üçin Türkmenistanyň häkimetleri bize duýdurman biziň arkamyzdan, biziň duşmanlarymyz bilen gepleşik geçirip ýör. Şonu bize duýdurup, bize bilen maslahat alışyp, bize bilen konsultasiýa alışyp geçirip bilerdiler diýilen ähengde beýanat ýaýratdy. Inni bula bir tarapy, ikinji tarapy. Häzir soňky wagtlaryny Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hem koalisiýon saýyurdaşlarynyň Awganistanyň öz güýçlerini çykarjakdy bu arada. Şu ýylyň mart aýynda eden beýanatlarynyň soň huzuran Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'ın mart aýynda şu arada eden beýanatyndan soň Talibanlar öz hereketini hasam güýçlendirdiler. Olary hem bildi Amerikan Birleşen Ştatlary inni bir de garşy görüşmäge bilen eliýetene bularyny gitmekçi. Hereketlerini güýçlendirip etraf vilayatlary basyp alyp başladylar. Emma Amerikan Birleşen Ştatlarynyň güýçleri olan häkimetleri 20 ýyl mundan Awganistanyň içine baranlaryna biz tertip düzgünü berjaýatjak, biz hukuklygy berjaýatjak şu taýda, üpsün etjek. Biz şu taýda demokratik jemgyýet kurjak diýip baran Amerikan Birleşen Ştatlarynyň güýçleri näme üçindir bu basylyp alynýyşlyga asla üns bermän başlady. Diýmek olan maksady onda odal başda Awganistanyň demokratiýanyň gurmak däl, Awganistanyň hukuklygyny üpsün etmek däl başga maksat bolup çykýar. Eger Awganistanyň hukuklygy bulary alada goýan bolsa, ol näme üçin Amerikan güýçleriniň, Amerikan häkimetleriniň bunu gözüniň alyna Talibanlar ine soňky eýem 2 aý bäri näçe territoriýalar basyp alyp başladylar, emma olardan hiç ýyl reaksiýa bolmady. Bunu watar koalisiýon güýçleri tarapyndan. Gaýta olar öz goşunlaryny çykarmaklaryny dowam etdirdiler. Indi beýleki tarapdan soňky şol geçen 20 ýylyň dowamynda ine 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda bolan terror hüjümi diýilip adlandyrylýan wakadan soň, ýagny 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda New Yorkdaky Kıtany Fevda Amerikanyň binasyna uçar bilen edilen hüjümden soň Pentagonyň şol gün Pentagonyň binasyna uçar bilen edilen hüjümden soň bilşiňiz ýaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň häkimetleri bu işde Al-Kaidany aýypladylar. Şol tanda Talibanyň hem şo Al-Kaida ýardym berýändigini bakanalap Awganistanyň içine ýem oktýabr aýynda şol ýylyň oktýabr aýyna ýem boşun saldylar.
Bolya indi olan maksadı nämedi? Awganistan'daki terörizmi köküde mar bilen ýok etmek. Şoltanna Osama bin Laden we Al-Qaidanyň beýleki liderleriniň ele berilmegini gadanmak. Emma bu maksatdan hiç bir amala aşırılmadı. 20 yılın dowamında trilyonlarca dolar harc edildi. Tutuş owan hem Irak kampanyasına trilyonlarca dolar. Şolardan şol burtanna her yıl Amerikanyň Birleşik Ştatlary Awganistanyň harbylaryny hem howpsuzlyk güýçleriniň işgärlerine tälim bermek maksady bilen 4 milyarddan gowrak her ýylda 4 milyard dollardan gowrak pul harçlady. Öldürüm şu çakaçende Awganistanyň umumy harby güýçleriniň ýani goşun taanyň 300 miňe goloy eskerden ibaratdygy elan edilip gelýär. Indi Talibanyň şu gün güýji 85 miň töwereги adam güýji, töweşiş güýji diýilip hasaplanylýar. 85 miňden ibarat Talibanlar 300 miň töwereги eskerli Awganistanyň harby güýçlerini gasap kovup çykaryp ýygyna welaýatlary basıp alyp başladylar. Ine dek düýnemini paýtady basıp aldylar. Hany ol 300 miň tany goşun birinji dana. Hany olara berilen tälim 20 ýylyň dowamynda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň we Günwataryň instruktorlarynyň, tejribeli ofisiýerleriniň beren tälimleriniň netijesini ýerede. Hany ol milyardlarça dolar harc edilip Awganistanyň eskerlerine, harbylaryna berilen ýaraglar, hany olaryň ulanmak başarnygy, hany olaryň garşylyk görkezmek başarnygy, hany bu ýerde? Bilýäňmi näme üçin? Şu atla şeýle boldy. Sebäbi şol kagazy ýüzünde görkezlen tan Awganistanyň 300 miň goloy harby esker bar diýip görkezlen tan yalan maglumat bolup çykdy. Ol diňe pul ýuwmak üçin görkezlen tan bolup çykdy. Milyardlarça dolar harc edilen pullyň köp bölegi şo taýda Günwataryň çinonyklarynyň şuňy bilen iş alyp barýan guramalaryň kiselerine, şolaryň ýolbaşçylarynyň kiselerine hem Awganistanyň resmiýleriniň çinonyklarının kiselerine siňip giden pul bolup çykdy. Hakikat ýüzünde de Awganistanyň tutuş harby güýçleriniň 50 miň töweregi eskerden ibaratdygy aýdylýar. 50 miň töweregi 300 miň töwerek däli. Şoň üçin Awganistanyň eskerleri hiç ýyl garşylyk görkezip bilen oklar. Talibanyň bar ýerinde Awganistanyň güýçleri desine çekilýär. Ene edil şu gün Talibandan gaçyp Özbekistanyň territoriýasyna geçen bir näçe tany harby uçara Awganistanyň Bagystan Özbekistanyň harby gora güýçleri yara ulanmagy mejbur boldylar, sebäbi bir ruhsat ketip geçipdirler. Edil häzir kwat şu harby bir katany harby uçaryň atylyp ýere gaçyrylandygy sebäpli o taýda adam ýetdilerim bar. Ýani Awganistanyň harbylarynyň tarapyndan ýetdi çekenler bar. Ondan daşary Awganistanyň eskerlerine soňky günler Täjikistanyň territoriýasyna, Özbekistanyň territoriýasyna kursak girip şo taýp geçmäge mejbur boldylar. Hiç ýer garşylyk görkezip bilmän. Ine bula meseleň ýanky taraplary. Şo Günwataryň şu taýp gelip Awganistanda biz gora üçin ederiz, Awganistanda biz terrorizmi köküden bar bilen ýok ederiz diýip alyp baran şo taýda 20 ýylyň dowamynda alyp baran siýasatynyň hem geçiren çäreleriniň ine netijesi. Bu üstesine Talibanlar döwründe 1996-njy ýyl 2001-nji ýyl aralygynda neşe feowdaty hem neşe önümçüligi minimum derejeye ýetirilen bolsa, Talibanlar häkimetden çetdirişlerinden soň näme üçin 2001-nji ýyldan soň Awganistandaky neşe önümçüliginiň derejesi has ýokarlandy. Soňky ýyllar Awganistanda öndürilen neşe ýanky neşe önümi 9000 tonna, ýani diňe ýöne daşary ýurda çykarylýan neşe önüminiň meçhuri 9000 tonna hasaplanylýar her ýylda. Indi şu neşelerim nähil ýol bilen çykarylýandyr? Kim çykarýandyr diýär? 9000 tonna, ol 9 tonna da däl. Onu sen kiýtäňe salawam çykaryp ýetişek gumanyň ýok. Onu sen halta salawam, onu sen çemedana salawam, eşeň üstüne ýükläp borjuny içinde doldurwam, onu daşaky toralýarly ýylda 9000 tonna çykarmaly bolsa daşary. Onu elbette şo taýdaky yerleşýän harby badalardan uçýan, daşary ýurda uçýan ýük uçurlary arkaly daşalýanlyk hakynda anyk maglumatlar bar, ören köp maglumatlar bar.
Niştadanam görünýän hem şu şotay koalisyon güýçleri ýerenden soň Awganistanda neşe ýönümçilik aýta artdy. 40 hesse. Talibanyň döwründe geçirilenler 40 hesse Awganistanda neşe ýönümçilik artdy. Geçen döwründe wamy. Indi bolýan Awganistana bular bu niýet bilen barıpdyrlar. Hani şu 20 ýyl geçen 20 ýylyň dowamynda trilyonlarça dollar pul harç edilenden soň näme üýtgeçlik boldy? Gödedir töreýäli görkezler ýalda atlam. Meňne odolky adatlyk radiýasynda işleşen Awganistanlyk herdeşlerimde soramda hiç adam görkezler ýa hiç zat ýok diýer. Hiç zat. Ne ilim bilim oja gurully, ne adamlara ýaşaýşa infrastrukturasy döredildi, ne medisina puda gogulunny, ne howpsuzlyk gogulunny. Sarp edilen trilyonlarça dollaram, pullaram hem gün wataryň yankı uğurlarının kithetini doldurdu, hem Awganistanyň öz şenönüklerinin kithetini doldurdu. Şopullar. Ine gynansak da ýagdaý şolar ýaly. Indi şu wakan fonunda da Awganistanyň prezidenti intek Talibanlar kawula girmäke edil bir günüň ýaly. Awganistan terk edip gidýär. Oňa niýek giden belli däl. Ina şoň Awganistanyň Kabul aeroportundan uçup duran suratyny ýanky videosyny alypdyrlar. Käbir habar agentlikleri ýa şoň ortaýdan kanallarynı, telekanallaryny birine düýün şonu görkezdi. Şu Ashraf Ghani, şu prezident Ashraf Ghani uçura minip barýar. Düýün ilki maglumat ýaýrady. Hamala şol Ashraf Ghani Tajikistana uçup gidipmişin, şu taýda gidilenýärmişin. Wagtlança soňa gün bataryň aýdyr bol ýurduna gitmekçimişin. Ýöne şu gün Tajikistanyň häkimetleri Özbekistanyň häkimetleri, Gazagystanyň häkimetleri özlerini, öz territoriýalaryny prezident Ashraf Ghani'ň bardygyny inkar etdiler. Şol Amerika dadiýetleriniň hiç birim Ashraf Ghani'niň öz territoriýalaryna gelenligini tasdiklap bilmediler. Indi bu taýda soraw ýa çykýar, belki Türkmenistanydyr diýen soraw ýa çykýar. Olam bolup biler ýöne Türkmenistanyň häkimetleri ýeger şol gelýän bolanlygyny da boyun almaýarlar, sebäbi Talibanlar bugün yaramaýar. Awganistanyň prezidentini kabul edip şeýdip mehmanparlyk etjek ýurdun hereketini Talibanlar halamaýarlar. Halamadylar, şoň üçin düşünükli indi häzirki wagt prezident Ashraf Ghani ýerlerde bir ýerlerde wagtlança gidenýär. Indi soraw ýa çykýar. Häzirki galawaply ýagdaýda soňky günlere çenli, şuňky güne çenli bizim Türkmenlerimiz Awganistanyň demir gadagynda Talibanlara garşylyk görkezip Talibandan ýüzlerçesini garap töwüş alyp geldiler. Edil şu gün kunem häzir çaklaşyklaryň dowam edýändiň hakynda maglumatlar gelip goşýar. Indi şol adamlar bizim şu Türkmenlerimiz de häzir indi Talibanlar häzir çäre görür. Şolary öldürürler, şolary gararlar. Emma şu arada Türkmenistanyň häkimetleri ala dedýärlermi? Ya Türkmenistanyň serhediniň gol oýunlaryna bir ýerde bir bozgunlar lagerini döretmek üçin iň bolmanda bir ala detdilermi? Öldürem görüp oturýarlar. Şu wakan şu ötüp gidip oturuşyny şu taýdan bozgundan bir ýerik çykjak bolup soň jırjaşakdyklary. Şoňa zerurlugyň ýüze çykjak diýen görünüp dur. O köre hasada. Şoň ala desini edip inha soňky wagtlar Tajikistanyň häkimetleri Awganistan serhed ýakada ine lager gurup başladylar. Ne şu arada ne käbir habar agentlikleri, ne Sputnik habar agentligi ýakynda maglumat ýaýdyrdy. Tajikistan Awgan bozgunlar üçin ýörüte bozgunlar lageriniň guruluşyna başlatdy. Näme şular ýaly şäherden Türkmenistan ýoly goýmaly. Näme şu serhed ýakada bir näçe bozgunlar lagerini goýup şu taýp iňolmanda öz türkmenlerimizi kabul etmeliler. Näme şu aly desni etmeliler. Ýok, bular gaýta Talibanlar bilen geçiren gepleşiginde näme etmeli? Öz sırtlarynyň howpsuzlygyny goramaly. Bular diňe şoň gurum ne diýendir? Görüp otursaň. Sebäbi bozgunlar baradaky mesele asla agdalanok. Şol gepleşikler, şol geçirilen gepleşikler baradaky şol ýanky Talibandan Katardaky pres sekretary habar agentliklerine interview berenler şonu tasdiklap bilenok bozgunlar baradaky meseleni aratmakda. Ýok. İki ýurdun howpsuzlygy barada hem tewda gatnaşyklar baradaky meselelerini maslahatlaşdy. Talibanlar bilen intak Talibanlar kabula girmäke tewda gatnaşyklar barada gurrum edýär. Şonam Talibanyň wekil tasdiklap bolýar. Onda mundan ol şu edilýän şaklamalar bardy.
Ine Awganistan'a gümantari yardımları deyip yardım iyiligi derli yük maşinleri uğradılı otuyor Türkmenistan'da. Şolongam ağla batı'nın Talibanlara varyanlığı hakkında şu adı için aydırıp gelmiyor. İnni şu akaları idarla otursan logika taydan şol doğru olup çıkıyor. İntek Talibanlar hakimiyeti el almaka bular feodal gatnaşıklar hakkında iki taraftan hizmetdaşlık hakkında gepleşip geçirip gelýän otalar diýmek onu. Bular onu köpden bäri, köp wagtdan bäri Türkmenistan tarapyndan şular ýaly golluk alyp gelen bolmaly. Üstüne Türkmenistan'ın öz ilatly punktlaryna köp yerlere elektrik togu ýetenek. Madan togu çypdy. Soňky wagtlaryna paýtagt Aşgabatda adamlar toksuzlukdan köten otuyor. Elektrik toğunun iyidigi derli öçürilýändigi bilen baglanşykly. Kynçylykdan köten ýerler. Emma şol wagtyň özünde Türkmenistanyň özi muduna diýen ýaly Owganistana elektrik toğuny berip otuyor. Anam şu tokdan Talibanlar peýdalanmaýandyr diýen. Elbetde peýdalanýar. Inha şolar Talibanlaryň tek kabula girmäke, häkimiýetiň tek ele almakalar Türkmenistanyň häkimiýetleri şolar ýaly gatnaşyk taklap geldiler Talibanlar. Bolýa inni şolar şu gepleşikde şu geçirýän gepleşiklerini şu taýdaky türkmenliň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin hiber zat aýdandyrlar öýdýän. Mena şolaryň aýdanlyklaryna inanyp biljek. Inni ýagdaý nähil bolmaly. Inni Talibanlar häzir inni Talibanyň dogry kontroly ele aljakdyklaryny görnüp dur. Inni paýtagt Kabul elleňe diýen soň resmi häkimiýetden elleňe diýen soň inni bir köre hata. Inni ýagdaý nähil bolar. Näme üçin bunu atar güýçleri edil şuň kugun Awganistany terk etýärler. Bolan başga bir beýlek bolsa. Ýöne öğrenmekim sorup. Näme üçin şuň kugun birdenike Amerikan Birleşik Ştatlarynyň häkimiýetleri Awganistandan öz güýçlerini çykarmaga karar etdiler. Bolmasa beýlek tarapdan seyredip görün 20 ýyllap şu taýda o Amerikan Birleşik Ştatlarynyň hem on taýyurdaşlarynyň harby badalaryny hem şu çaka çende 20 ýyllap şu taýda haklanyp geldi. Sebebi harby bada diýmek harby bada açmaklyk islendik bir ýurtda on öz giýesiýasy ähmiýeti bar. On öz giýesiýasy bähwidi bar. Olam näme üçin sen harby badaň üstü bilen şu taýda şu regionda etçek zadyň edip bilýän. İstendik yere operasiya, gizlin operasiyalar yolu goýulýan, harby badada gizlejek zadyň gizläp berýän. Resmiler bilen gepleşip geçirilýän, basış görkezip bilýän. Olaň telefon gurulmaşyklaryny dinläp bilýän. Hemme edilýän şu ýurdun içinde edilýän hemme elektron operasiýalary kontrol edip bilýän. Harby badalaryň maksatlary şular ýalyatdyra mümkinçilik berýär. Näme üçin alagada üstesine de ýaňa aýtdyk. Neşe tüwdat bilen baglanşykly ýagdaýlara da kontrol etmäge dogry mümkinçilik berýär şu harby badalar. Şu tüwdany amala aşyrmakda da şolaryň gönnün rol bar. Inni şular ýaly bähwitli proýektden, şular ýaly giýesiýaty strategik bähwitli proýektden el çekip näme üçin Amerikan Birleşik Ştatlarynyň hem taýyurdaşlarynyň güýçleri alagadan edil häzirki wagt çykyp gitmeli etdiler. Şu mesele oýlandyrmakmy siz? Eredip görün, bir giden utuşly mümkinçilikden el çekýärler. Siziň eliňizde utuşly kart bar. Ýöne siz alýaňyz da şu utuşly kartyň ýaňyzda bolýar, men şu utuşdan ýüde gürýän iki diýäňiz. Diýmek, şeýtmek bilen siz has bir uly utuş kazanmak planyňyz bar siziň. Diýmek onda siz has ýene de ondan bir bähwitlerek, utuşlarak bir zat kazanmak perspektiwasinden maksadyndan uralýar. O maksat nämeden ibaret bolup bilir? Ol maksat elbetde Talibany häkimiýet başyna getirip onda Talibanlary özleri Gulwataryň Amerikan Birleşik Ştatlarynyň bähwidi üçin has bir bähwitlerek proýektlerde ulanmak. Diňe şolar ýaly netije gelip çykýar. Başga bunu düşündirip bolanok. Sebebi sen eliňde dolu kontrollyk barka, ýakyn günne gora sen täsirini getirip durkan, şu taýda galmak bilen, şu taýda goşun taklamak bilen. Sana git diýip dap duranım ýok, häkimiýetlerim sen taklap otyr galmak, isleýär şu taýda resmi häkimiýetlerim. Benim alagadan ay ýok, mena bundan öbüde gerekçälik diýär. Çykdyjy ullyjak bolýar. Ýok, Amerikan Birleşik Ştatlary çykdyjylardan gorkýan ýurt däl ol. Ol Amerikan Birleşik Ştatlary diýen döwlet, ol dollary öde peçatlayan döwlet. O Merkez Banky Federal Rezerv Sistematy dollary öde peçatlayan näçe gerek bolsa kagadan köp.
çıktıcı meselesi bu tayda esasy rol oynamalı mesele de. Ondan hem için bolup biler. Ya ütüşkur adam yetkisin çekip oturmuş mümkün yok. Ütüşkur adam yetkisin çeken adam yetkisin çekilýän dögür o da goşun çıkarmagy howlukmadylar. O dögür ol irki dögür boldy. Häzir kawat adam yetkisin çekip Amerikan Birleşen Ştatları bir uly yetki çeken. Ondan hem için. Ondan yankıda düşün, yankaydiyanlar düşün. Diýmek şolaň has uly bir perspektiw bilen gödümli tutýan plan bar. O planam kime garşy gönükdirler? Bilner, o planı elbette regionnaky Amerikan Birleşen Ştatlarynyň esasy strategik garşydaşlary diýip hataplanýan Orsiýete hemem Hytaýyň bähwitlerine garşy gönükdirilip bilýär. Diýmek, şu proýekt Talibanlar häkimiýet başyna getirmek Amerikan Birleşen Ştatlarynyň strategik garşydaşlaryna garşy indiki oýnalyjak bolýan oýunyň başlangyjy. Nowatda edip. Şular ýaly oýuny Amerikan Birleşen Ştatlary we onun koalisiýon güýçleri ilkinji gedip oýnanaklar. Bilşime diýäli İgilli diýen ýani İslam halifat diýen ýanky hereket. Irakda hem Siriýede döredilýän hereket 2003-nji 2007-nji ýyldan soň başlap ýöne çykyp başlan şu hereket näme netijesinde döredi? Elbette Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hem taýyurdaşlarynyň ýakyn günlerde ýürüýte planlaşdyryp alyp baran siýasatynyň netijesinde döredi. Tötänliğin dörende attıracağında yok. Ya yadınıza düşýän bolsa, şu İgil'in güýçleri Siriýede hökümet güýçlerine garşy uruş alyp baranna Amerikan Birleşen Ştatlarynyň güýçleri şolara garşy bir netijeli bir zat görkezdi elbette yok. Ya Amerikan Birleşen Ştatlarynyň maksady şol Başar Asadyň häkimiýetinden diňe bir Başar Asadyň da kimin şo taýda kim oturan bolsa resmi häkimiýeti agdyryp şoň ýerine öz dikmelerini getirmek. Ol häkimiýeti eýeljek bolanlar kimler? İgil. İslam halifati halfanyň döretjek bolan ýanky güýçler. Indi özüňiz pikir edip görüň. Strategik maksatlar üçin şular ýaly güýçleň kömeginden peýdalanyp bilýän ýurtlar Taliban ýaly güýçleň peýdaly kömeginden ýüz ögürmezler. Ol düşünükler. Indi eger Taliban geljekde, ýakyn geljekde Orsiýete galyşy ulanıljak bir proýekt bolsa, Orsiýete de ýany etirmek üçin Taliban hökman merkeze adyan üstüne geçmeli. Ya da etçek hereketini hökman merkeze adyan üstüne etmeli. Nähil hereket etjegim bolsa, gildiň hereket etjegim bolsa, açyk hereket etjegim bolsa, aralykda Orsiýetden aralykda merkeze adyan ýurtlar bar. Şo sana Türkmenistan. Muňa öýde näme aňladýar? Muňa öýde merkeze adyan ýurtlarynyň howpsuzlyk ýagdaýynyň mundan beýlek gaty uly ýeti mesele ýuruljakdygyny. Elbette Talibanlar häzir gepleşigem geçirip bilerler. Elbette Talibanlar häzir size söden berip bilerler. Yok biz size batırınjak däl, biz size degjek däl. Ýöne bu taýda Amerikan Birleşen Ştatlary bilen Talibannyň arasynda nähili alaşyň esasynda şu proýektiň häzirki ýoly goýulan proýektiň amala aşyrylýanlygyny biz täp bilemdir. Özüňiz pikir edip görüň, häzir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň güýçleri, harby güýçleri häzir Awganistandan täp ol çykarylanyp. Olaň harby bazalary täp bir näçe şu taýda. Käbir beýlik döwletleriniň harby bazalary şu taýda. Ýöne Talibanlar şolaň gözüniň öňünde tutuşýadyr ýurdu batyp alyp oturýarlar. Indi tutuşýadyr hökümeti ele aldylar, indi Kabulda. Näme üçin ular hesini çykaranyp? Näme üçin hiç tat bolmaýan ýaly arkaýyn ýurtdan çykyp oturýarlar? Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden bu arada asla beýana demedin, indi üçlenji gün beýana demedin. Şu Talibanyň häzir şu häkimiýeti batyp almagynyň hem şoň berjek netijeleri barada. Şoň nähil bir netijenin bolmagy mümkin. Ya biz bu protest bildirýärmi? Ya sen bunu kabul edýärmi? Bu öz pozisiýaň beýan etmeli. Şona meden ok. Gödüm balar. Diýmek şu bähwit. Şoň üçin näder Türkmenistana nähili ýol galýar. Türkmenistana diňe haýsydyr bir güýçlüräk koalisiýa arka tigremek galýar. Elbette Türkmenistan özüniň neytrallyk statusynyň, neutralitet, bitaraplyk statusynyň bardygyny aýdan bolup öňe biler. Sen neytrallyk statusyna blok gawartýan, ama Taliban sen neytrallyk statusyna hormat goýjak. Şoň üçin edil häzirki wagt gynantakda Türkmenistan hiç bir harby bileşige degişilýär. Harby bileşige girenok.
harby birleşigin ýardamyndan peýdalanmagy çalşany. Öz başda kepleşik alyp baran bolýar, öz başda kereket etjek bolan bolýar. Ýöne bu owat bilen oýnatmak. Iňolmanda ne postsovet döwletleriniň käbirleriniň hatabyna döredilen howpsuzlyk baradaky birleşik bar, kollektiwden howpsuzlyk baradaky alalaşyk diýip bir birleşik bar, ODKB diýip. Ana şoň düzümine bir 5 tane döwlet diýip. Iňolmanda şolaň hataryna kereket edip bilerdi. Daha üçin şolara agda bolup bilerdi da Türkmenistan. Iňolmanda şolarla agda bolmasa şolar bilen özara bir hyzmatdaşlyk barada alalaşyk bol çekip bilerdi. Ýöne şonu meden Türkmenistan häkim. Ine şolar ýaly ýagdaý, gala opy ýagdaý. Inni Taliban gelse ýagdaýa nähili täsir eddi. Türk Owganistanyň öz siýasatynda nähili ütüşlük peýda bolar. Ol odolky alyp gelen siýasatdan, ideologiýadan ýüpete tapawutlanýar, ýa-da tapawutlanýar. Talibanyň döwründen şo odolky ýurda häkimlik eden döwründen habardar adamlar elbetde Talibanyň kimdigini, nähili güýçlügini olar bilýändirler. Ýöne bilmeýän adamlar üçin käbirleri simpatiýa bildirjek bolýan illeşlenmez we käbir kommentariýalary okuyan bolýan. Aý näme olar diýe biziň dinarlarymyz, biziň diýen musulmanlarymyzdyr da diýe, o kapyrlar diýe, namaz okuman beren kapyrlar diýe, kowurlar da ýerine gelerler. Ana diýe musulmanlaryň sany köpler näme dogondan. Bu şey diýip oturgan biziň bir akmak nemelerimiz. Türkmenlerimiz. Bu Talibanyň dini prinsipi, dini ideologiýasy bir adaty sünni ideologiýasy, sünni dininiň ideologiýasy hem diýalog. Talibanyň uýan dini, şolaň dini ýörelgesi aşarit diýip atlanýar. Aşaritler. Aşaritler bolany näme bolýar? Aşaritler diýen ideologiýaň düýbüni tutujy. Biziň Eramynyň 9-njy 10-njy asyrynda Iragyň täderki territoriýasynda ýaşan Abu al-Hasan al-Aşari diýilen İslamçy teolog. İslam dininiň teology öz boluşly bir mektepdir diýär. Ýagny İslam dininiň ideologik mektebindir diýär. Ol İslam dininiň ideologik mektebiniň aýratynlygy kelamçylar hem felsepeçiler diýilen bir ýörükçe filosofiki taglymatlara meňdeş öz boluşly bar. Indi bu aşaritler diýilen ýa-ni şol aşari diýilen şo ýanky teologyň adından gelip çykýar. Aşaritleň aýratynlygy nämeden bar? Olaň ýanky şo kelamçylar hem felsepeçiler diýilen ýakynlygy nämeden bar? Aşaritleň şol aýratynlygy bular Kur'anyň özünde ýazylan zat edil şol ýazylyşy ýaly kabul edilmeli, ilki öz aňyň eleginden geçirmeli, şonu öz ýagdaýyna uýgunlaşdyrmaly, şoň çözgüdüni özüňçe tapyp, sebäbi Kur'an material ýazylan diýerler. Şoň üçin biziň akyllarlarymyz şo Kur'andaky material ýazylan zatlaryň içinden çözgüdüni tapyp, şunu şeýle ulanmaly diýse, biz şo Kur'anda şeýle ýazylypdyr diýip inda salafiler ýa wahabistler ýaly şol Kur'anyň her bir sözüne eýerjek bolup durmalylar, özümizçe öz düşünjämiz boýunça hereket etmäge hakymyz bar diýilen ideýadan uralýar. Olar şu meselede şaýlardan hem sünni mezhebine hem wekillerinden tapawutlanýar. Bolmasa olar özlerini sünniler diýip tapawutlaýarlar. Emma bulardan tapawutlukda mysal üçin aşaritlerden tapawutlukda salafiler, wahabistler näme diýär? Kur'an'da näme ýazylmasa edil şoturşuna kabul etmeli. Ondan şu döwrüň ýagdaýyna da uýgunlaşdyrjak bolup durmalylar. Kur'any eger Kur'an'da ýazylanmaý, kapyryň kellesini kesip, şu kapyryň kellesini kesmeli diýip düşünýär bolar. Emma Talibanlar näme? Bular hem kelle keserler. Ýöne bular şol aýdaly şaý mezhebine ýa sünni mezhebine maksus liberalrak, erkinrak dini çemeleşmeden tapawutlukda bular näme diýär? Bular Kur'ana, hadise, ölçü, düşünüş berýärlerde, hawa edil şular ýaly ýazylmandyr diýär Kur'an ýa hadislerde. Ýöne biziň düşünşimiz şular ýaly, ol düşünşem şol ýol ýa-ni aşaritler mektebini, şol ýolyny esaslandyran al-Hasan al-Aşariň ideýasyna eýermän, ondan hem has erkinräk interpretasiýa berip,
maany berip, öýellerçe ýoýup, öýellerçe bir düzgün ýola goýupdyr. Indi bu düzgünligiň içine nähil düzgünler girýär. Bular şol taýda näme üçin mysal getirmeli bolýar. Nemen käbir owan tanışlan bar. Ana adatlyk radiýetinde işlän kärdeşler bar. Şolardan toraýan, şo ine Talibanyň döwründe sedi ýaşaňyzda 96-njy ýyldan 2001-nji ýylaça. Şolaň ýöreden dini siýasaty, şolaň ýola goýan dini kada kanunlary, adaty sünni mezhebindäki kada kanunlardan näme bilen tapawut? Näme üçin şolar sizi öýellerin näme üçin size şeýle ýigrendirdi? Näme üçin halk şolara garşy boldy diýip men şo öýelde urun hakykatdan hem halk köpçüligi aglap aty nägile bolup şolara garşy koalisiýa güýçler gelende 2001-nji ýylda halkyň öýle ayaga alyp Talibanlara garşy uruşdylar. Näme edip diýen şolar ýigrendirdi diýsem mysal getirýär mysal üçin. Şolaň düzgünüňi şo aşaretlen düzgünü boýunça eger sen musulman bolsan sana aýdama aýtmak, saat etmek bolanok. Saat çalmagyň bolanok aýdama aýtmak. Aýdama aýtmak, saat çalmak Hudaýdan ünsüňi sowmak. Ýa-ni dünýäwi keyplere ähmiýet bermek. Aýdymyň hem saatyň ornuny kendiňe dowa edilegi bilen doldurmaly diýip düşünýär. Aýdym saat gadagan. Sport bilen meşgul bolmak bolanok. Sport bilen meşgul bolmak olam şeytani iş, olam kafirň işi. Sen o sport bilen meşgul bolanda sen Hudaýdan, Allahdan ünsüňi sowýan, keype ol öýde bolşdyr keyp alýan. Buňa ödem şirk. Sport bilen meşgul bolmak bolanok. Saglygyň üçin sport bilen meşgul bolanjak bolar. Adam meşgul bolany näme üçin? Saglyk üçin meşgul bolanlar. Şolam bolanok. Allah Teala näme saglygyň aladasyny etmedi. Ýöne ne bilen düşünşi şon ýaly. Ondan ayal gyýlara bilim almak bolanok. Kur'anyň hiç ýerinde ayal gyýlara bilim almaklyk gadagan edilenok. Hadisde de gadagan edilenok. Gaýta maslahat berilýär. Bular ýok, sen ayal gyýy bolsan sen asaňa bilim almak bolanok. Talibanyň şo ýurdu dolandyran 5 ýylyň dowamyny sowatlyk boýunça Owganistan iň izdaky dünýäň iň izdaky ýurduny öwrüldi. Ondan yaş oglanlara 14 ýaşyndan beýlek başlap, eger şolaň sakkaly murty ösýän, bolsa şolara sakkaly murtyny tyýrmak bolanok. Sen yaş oglanan bolsaň, eger özüň aslynda bir köse bolmasaň, mysal üçin sen käbir adamlarda, käbir çağlarda, yetkinjeklerde sakkaly murtym ösenok. Olar ýalynym ýagdaýda onna bagyşlaýarlar. Eger sakkaly murtyň ösýän bolsa, sen hem ýaşyň 14 ýaşyndan uly bolsa, sakalyň sen belli bir derejede uzunlygy belli bir derejede bolmaly. Onam näme bilen ölçüýärler? Aňa gelmejek bir ölçü bilen ölçüýärler. Ol Kur'an'da dagdalmadyk, ol hadisde dagdalmadyk. Mengine şo kärdeşlerimin, owan kärdeşlerimin bir aýdy. Ýollyda diýe barýansyn, men niýe ýaş oglum ýa 19 ýaşlam, oglum 19-20 ýaşda oglum bol, men diýe sakalyň şu taýda bolmaly. Men öwüm etip duran bolmaly. Menem halam ok ýigrenýän, onu da näme etjek diýe. Ondan bolan diýe şo Talibanyň her ýerdimde satçylar durýar diýe. Şo din standartyna gödäwçilik edýär. Saklaýarlar diýe, näme diýerler diýe, ellerinde de diýe o kerosin lampasy tipi lampa bar. Bilýänsiňiz kerosin çyragy bir çyragy şey lampa türlüýändir. Şonu standart edip alýarlar. Şo kerosin lampasyny ellerine alýarlar da diýe men sakalym diýe ýokbordan goýberýärler diýe şo aşakdan çykmasa diýe men sakalymyň uzunlygy. Men alýarlar da diýe näçe şo sany ýadyma düşenok, näçe gedek durra bilen meni ýençýärler. Ana şolaň düzgün. Ya da olan aýdýar men aýdym saat etmek gowy, ýani ol akordeon çalyp aýdym bilýän olanda. Men ýa şo aýdym saat etmek üçin ýa birinjiden aýdýar öz janymy anan ýani iň ýakyndan çagyryp bilýän. Ýa hemdekşe janyňam anan bolanok diýe. Ýa aýdym saat edýärden onan bir goňşuň ýa bir görüp goňşuň ýa senden araljak bolup gören bir tanşyň şonu göre aýta eşitäýse baryp hökman ne Taliban aýdýar. Şoň üçin ýa men käbät bir oturşyk edip bir dostlarymyň ýanyna bir aýdym aýdasym gelýär diýe, olaň diňläýär diýe menden haýyş edýär diýe. Men näme diýäsiň, men birin jaýymyň aşagynda padwal bar diýe. Şoňa akordeon malýana şoňa düşýän, emme penjereleri ýapýan, ses çykmaýan kapyny ýapyp diýe şey diýip ýuwaşlyk bilen aýdyp, şey diýip oturşyk edýär. Şey diýip ýaşadyk diýe. Ine Taliban ne gelse ana şol bizimle käbir illeşlemeden şo begen oturan illeşlemede ýetirjek bolýan adam. Üstüne Taliban döwründe sehel bir düzgün bolsaň o taýda şu resmi sud häkimiýet ýok, o taýda struktura ýok. Bir dini ýanky kady bar.
bir adam teňe balmy söýýär. Ondan şo sportlar ýatyrylandan soň bular näme etdiler? Şol etaat meýdançylary, sport meýdançylary, futbol oýnalýan meýdançylar bolsun, beýleki sport ýardyşlary geçirýän meýdançylary adamlara jeda berilýän bir ýanky meýdança urdular. Ganyny kulýan ýeri urdular. Öldürem näme diýip tomoş etmeli şoňa. Adamlar sürýärler, çağa boldan uly bol tapaw diýip kiçik çağalyň psihikasyny döwýärler şeýdi. Küçük çağa şo taýda adamdan kellesini ketilişini, adamdan maňlaýyna ok berilişini ýa-da daşlanyp öldürüşini görüp şoňa tomoş etmeli. Köpçüliklerin jeda beriş şäherlerini şeýdip gurnaýarlar, adamlar gorkulmak üçin. Ölüm jedaty nähil ýagdaýda säheline aýdaly bir aýal maşgala bilen erkek adam bir ýerde duşan bolsa öldürem arasynda nikah barada, nikah baglaşandygy hakynda başlan. Şahadatnamalary ýok bolsa, oturdy kenan nazardan aýtdy. Ýa-da biri saňa şylta gassa, ana men plan bilen plany ýatandygy gördüm. Erkek adam bilen aýalym. Oturdy şolaryň ikisine de ölüm jedaty berilýär. Ine şolar ýaly ýatat alyp bardylar. Indi Taliban näme diýen bolýar? Şu arada enha Moskwa gelip duşuk geçirilenlerden jurnalistlerin önüne Taliban'dan şu bir tane delegasiyonun vekili pres konferansiýa berip çykyş eden boldy. Şu taýda olaryň dünýä jemgyýetçiligini onandyrmaga çalışdylar. Biz diýe geljekde häkimiýeti el altak gorkup oturmaň, biz aýalylaryň bilim almagyna da ýol bereriz, biz söz adatlygyna da ýol bereriz, ay biz näme diýip bir giden zatlar agdap geçdiler. Näme üçin şolar şu zatlara üns berip jurnalistlerin önünde çykyş etdiler. Sebebi öz döwründe Talibanlar terroristik hereket diýip elan edilenden soň olaň şol ýurdu dolandyran döwründe daşaryk döwletlere terroristik hökümet bilen olaň hökümet bilen hiç ýylyk atnaşyk taklamaklyga ýol berilmedi, gadagan edildi. Şoň üçin bular düşünýär, indi şondan tapag alan bolmaly. Bizni birazajyk bulara wada berip da köşüşdirýärmi hep. Geljekde ýene de bir sanksiýa aslında bolar. Geljekde ýene bir de ýanky terroristler hökmünde gararlar diýip indi bular dünýä jemgyýetçiliginiň biraz garaýyşyny ýitdirmäge çalışýarlar. Bu bir tarapdan goýda taýgo. Eger şular hakykatdan hem şol odolky eden işlerinden, odolky eden zalymlyklaryndan sapag alyp şolara görülen, şolara bolan garaýy dünýä jemgyýetçiliginiň garaýyşyndan hem sapag alyp indi bular birazajyk öz taktikalarny, siýasatlaryny, ideologiýasyny ýitdirjek bolýarmysa bir tarapdan goýda. Ýöne beýleki tarapdan bular barybir şol ideologiýaň adamlary, bular öz ideologiýasynyň el çekenoklarda birazajyk ýumşatjak bolýarlar. Emma özleriniň garaýşynda, dünýä garaýşynda şol odolky göreden praktikasyny dogurdugyna ananýan adamlar. Bular öz dininden üýdöwren adamlar däler. Biz dinimizden üýdöwren. Olaň dinni düşünýän zatlarym ýanky men aýdanlardan. Şoň üçin bular bilen bir kadaly bir jemgyýet gurmaklyk ol anhadiş bolmaýar. Her näçe bular fiýatatyny 300 şokolda üýtedi bersinler. Ýöne men öz garaýşym boýunça bular kadaly bir döwlet hökmünde, bir hökümet hökmünde bir progressiv adam hukuklaryna birazjyk adawlymly ýol berýän bir näme hökmünde alyp gidip bilmeýär. Beýleki tarapam ýankagdan mesele. Nähili alalaşyň etatyny günwatar güýçleri Owganistan terk edýärler. Bular bilen nähili alalaşa geldiler. Bu taýda alalaşyň bardygam göze görünüp duranda. Alalaşyksyz bular ýaldat edilmeýär. Alalaşyksyz sen ýöne alan etdin, ýurtdan çykyp alna hökümeti alilmeýär. Diýmek şu taýda iki taraplaryň bir alalaşyk bar. Bolýar. Bir siz ýene tutuş Owganistany eýleri ýalydyr. Owganistanyň hökümetini eýle alarsyňyz. Ondan soň siz bize mena käwirdatlary etmeli bolarsyňyz diýilen ýaly şert goýulan görünüpdir. Ana şol şertiň hem nämedige ýakyn wagtlarda belli bolar. Ýöne bu taýda eger bolýar o ýanky Talibanlar günwataryň güýçlerine söz berip bilerler, sözüni ýygyna da alyp bilerler. Ýöne eger Talibanlar üçin bähitli boljak bolsa, aýdaly günwatar häzir milliardlarça dollar ýardam berip başlasa, ýaraw kömegini berip başlasa Taliban. Eger edil häzir günwataryň öde şonu etdi. Häzir gödegine getirip görüň, Owganistanyň territoriýasynda onlarça harby badalar we günwataryň harby badalary. Şu taýdaky ýaraglar äkedendir diýýärmi? Ýok. Şu taýdaky ýaraglar äkitmäge bilen ýagdaýlarym ýok. Diňe häzir bilen bar aladaty, günwataryň häkimiýetleriniň bar aladaty öz eskerlerini şu taýdan çykarmak, ofitserlerini çykarmak.
Oram diplomatlarını çıkarmak. Eğer Afganistan'ın teritoriyosundan yani Kabul'un aeroportundan 2 yaka samolyot uçuyor. O taydan teknikanı alıp bir deryalı olan mümkünçülüğü yok. Şoň üçin şo taýda tutuş hemme tehnika gal ya. Indi özüňizi gödegine getirip görüň. Näme hili harby tehnikalar şo taýda Talibanyň eline galdyrylýar. Şu alalaşygyň alamaty. Şu alalaşygyň alamaty häzir Awganistanyň Taliban hökümeti uly ýaraly güýçli bir döwlete hökümeti urlýar. Gaty uly ýaraly güýçli. Ondan soň ýene bulara gizlinlik ýoly aşaklyk bilen ol yani igile kömek berilýär, Al-Qaida kömek berilýär, Saudy Arabistanyň üstü bilen edilýär. Bulara ýene gizlinlik bilen kömek edilmek bolmaly. Ol ähtimallygyny aradan aýryp bolmady eger alalaşyk bar bolsa. Ondan soň bular nähili hereket etjek. Häzir Türkmenistan aýdar el almak üçin ýöne Hudaý haklaryn Talibana ullukan bir hereket etmek gerek, güýjem gerek, ýaragam gerek. Şo taýda bir 5-10 min el ýaragly Taliban geçdi, häzir hereketden Türkmenistanyň häkimeti ýykylýar. Türkmenistan ele geçýär şolan geldi. Bizde oňa ýaragly garşylyk görkezýär, bizde olar ýaly harby türgün tälim alan taýýarlykly goşun ýok. Watan üçin janyny berjek bolup duran 2 adam bolsa bolaram ýöne o taýda häzir harby eserleň taýýarlygy ýok. Olar sığırlan çedegini artsynmy, olar guruluş bilen meşgullanypmy, köçe süpürsinmi bilen eskerlenmez. Ya o taýda o gidip baýyrlardan pisse ýygsanlarmy görgüller. Ya da harby taýýarlyk geçdiler. Bulan erlerine ýara berilen o. Diňe bir eskerlen de o polisiýaň eline häzir ýara berilmeýän aýdýar. Ya diktator rejim özünden gorkutýar. Adamlara anam ýok. Indi şu armiýa bilen biz Talibana garşy durup biljek. Indi şu tarapy. Şoň üçin Türkmenistanyň rejimi, Türkmenistanyň hökümeti islese, islemese de haýsydyr bir güýje harby beleleşige arkasyny diýeremel bolýar. Şonu etmese, onda ýurdun işi gaýdýar. Indi şu ýurtdan çykarylmak häzir Awganistandan indi çykmak adamlary aketmek meselesinde häzir indi Taliban paýtagda ally bolýan, dikdin Talibandan gorkan müňlerçe adam indi ýurtdan çykmagyň aladasyny edip. Türkmen menen ýan kaýdyşym ýaly türkmenlerim şolaryň içinde bar. Bu görgüller häzir näme etdi? Şu Taliban ana hökümetiň binalaryny ele aldy diýilen maglumat ýaýran adyna Talibanyň özlerine kastetçen özlerinden araljagyna düşünip oturan müňlerçe adamlar görgüller Kabul'un aeroportuna alyp başladylar. Ine seredin aýlgan şagdaýa. Ine şu taýda şu Kabul'un aeroportu, ine dek düýün bolup beren waka. Ine seredin adamlar şu taýdan 2 ýaka uçur uçýar, daşary gurdun uçurlar. Şolara atlyşyp şolar bilen gitmäge umyt edýärler. Yani o taýda mümkinçilik ýok, olar alyp gitjek hiç uçur ýok. Seredin dyrmyşyp. Birinjiden şu uçurun häzir uçjokdygan belli-de. Yani şu görgüler şoňa umyt edip şu näçe mümkin bolýarsa şu uçuryň içine girjek bolýarlar. Şuň bolmasa ertir uçur diýen umytine seredin. Ine adamlar kimden gaçýarşylar? Talibanyň gaçýar, näme üçin gaçýar? Şu görgüler şol daşary güýçler bilen hyzmatdaşlyk eden adamlar şular. Ine şolaryň köpüsi. Häzir şular gaçmadan şolaryň başı ölümli mal talandy diýil, ýani gaç. Ýetlapky maglumata görä, diňe ýöne Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harwlary bilen hyzmatdaşlyk eden dil maaşlarynyň sany 12 000 dollar hesaplanýar. Ýöne dil maaşlarynyň sany. Başgalar da gurrun ýok. Sen eger ýanky düşman dil pasaplanýan adamlara sen dil maaşlyk eden bolsaň, seni öldürýärler. Ýanky algap şol aeroportda barýan adamdan içinde şolar ýaly adamlar ken daşary kampanyalar bilen, firmalar bilen hyzmatdaşlyk eden adamlar bar o taýda. Olaryň köpüsini Talibanlar, düşmanlar diýip atapdyr. Häzir hem häkimiýet el alsa Talibanlar şolara çäre görýär. Emma gunwatar ýurtlarynyň siýasatyny heredin. Şolar bar diýip ala edýärler, mine şuň ala etmeli şolar bar. Ýa-da ertire bir güne galdyrylsa, şol adamdan bar çöplenýär. Eger mart aýyny şu ýurtdan çykjakdygyny aglan eden bolsaň, o näme üçin şu öňünden şol adamdan aladasyny etmedi? Mart aýyna bularyň çykjakdyklaryny aglan etdiler. O sentýabr açenni oşundan bol çykarardy. Ýöne öňü bilen bu taýda halat edilmeli adamlar bar. Ana bulan siýasat. Indi Awganistanyň özü umuman tarih boýunça ýakyn taryhyny alamada bir hakykatdanam
dünýägi jemgyýete, dünýägi bir jemgyýet gurulşyna taýýar halk, taýýar millet diýen ýaly bir soraglarym ýüde çykýar käbirler şo soragym beri aýdýa Owganistan hiç yaşanam diýe orta asyrlar ýanky sivilizasiýasynyň orta asyrlar jemgyýetiniň derejesinden hiç yaşanam ýokary galmany madam uruşup geldiler. Inden şeýle bolar bilen borçlary şon ýaly bilen milli aň düşünjesi şon ýaly diýip aýplama bildirýändir. Ýöne bu aýplama bilen men özüm şahsy özüm galalaşam. Näme üçin diýdiňiz? Talibanlardan öňkü biraderak öňkü döwrü alyp görsek, o Owganistanyň şeýle bir ütdeşik jemgyýetde ýaşan bir döwrü boldy. Güdüňi dämel döwrü boldy. Şonu käbir adamlar bilen, o käbir Owgan ýaşlarym häzir bilýänlerdir. Ine şu ýakyn tarihden almaly bolsa, şol bir näçe elbetde bir näçe döwlet liderleri, bir näçe şahlar çalşyrly Owganistanda. Owganistanyň özi aslynda garaşly döwlet hökmünde öz garaşlylygyny şu ilkinji şah resmi şah diýip elan edilen Amanullah şahyň döwründen başlandy. Olan 1919-njy ýylda, ýani şol Britan koloniýasynda Britanlar şo taýda öz kolonial siýasatyny ýöredýän döwründe şol Puştunlyň içinden Pagian diýen şäherden bir ýaş oglan çykyp halkyň godolugynda ümwaşçylyk edip, özüni görkezip, oňam ady Amanullah bolla, Amanullah Han diýen ady alyp, şolam o prezident diýen elbetde wezipede ýokdy, şol şahlyk etdi da. Olam ýöne görýärmi, oňa garşy Britaniýanyň öz kolonial işleri hemem şoňa tarapdarlary oň güýçlerine garşy uruşy guran edip şeýdip ýurdun içinde 2 ýyllap grajdany uruşy boldy. 19-njy ýylyň 21-nji ýyla şeýle. Agyrdan goý Britaniýanyň kolonial işleriniň hiç ýyly buňa çäresizlik sebäpli olar urdu terk edip gitmeli boldylar. Şeýdip Owganistan hakyky öz başlap bir döwlet hökmüne tanalyp başlandy. Şondan soň elbetde bir näçe ýolbaşy döwlet liderleri çalşyldy. Ýöne şolaryň içinde Muhammed Zahir Şah diýip bir döwlet lideri boldy. Ýurda 40 ýyllap ýolbaşçylyk etdi. Muhammed Zahir Şah nädip döwlet başyna geldi? Şoň kakaty Muhammed Nedir Şah diýip elan edilen adam 1929-njy ýylyň 33-njy ýyl aralygynda ýurda liderlik etdi. Şonda da şoň janyna kastetip öldürdiler. Ýani şoň kim tarapyndan öldürilenligi belli däl. Öli o janyna kasteden adamyň özi belli ol, bir ýaş oglan, olam şol harby gimnaziýaň uçurumlarynyň şo gutorjuş, okuw gutorjuş çäretine gatnaşanlar şol Nedir Şah. Şolaryň biri, şu uçurumlaryň biri ýanyna ýara bar eken şoňla aty öldürýär. Ýani oňa kim görkezmeýärdir, kimin buyrugy boýunça edipdir, ol häzir nädem sır bolmagyna galy. Ýöne şu Nedir Şah özüniň ýurdu dolandyran 4 ýylyň dowamynda halky özüne şeýle söýdüren, şeýle özüni aldyran soň halka şoň Fransiýada okap beren 19 ýaşly ogly ýanky şu Muhammed Zahiri halkyň özü çagyryp getirýär. 33-nji ýylda kakaty öldürilenden soň. Şeýdip şu 19 ýaşlyja oglany şu ýurdun döwlet lideri etip goýýarlar. O adam ýanky aýdyşymly prezident diýen wezipä ýok, şah diýerler. Şoň üçin şoň adyna Muhammed Zahir Şah diýip dakdylar. Berdiler, ýa-da şah lakamyny goýdular. Şeýdibem şu 33-nji ýyldan 1973-nji ýyla çenli 40 ýylla Muhammed Zahir Şah Owganistanda dolandy. Muhammed Zahir Şah şu Owganistanda dolandyran şu döwründe 40 ýylyň dowamynda Owganistanda görülip eşdilmedik bilim hem medeni reformalar geçirildi. Öyle Muhammed Zahir Şah Gunwatarda bilim alan ya oglan hökmünde, adam hökmünde hem Gunwatarın medeniyetinden köp zatlar almaga çalıştı. Hem Sovet Soýuzy bilen hem ýakyn hyzmatdaşlyk taklady. Sovet Soýuzyna da ýaş ýyllaryny iyi berip, şu taýda Owganistanda ýaş oglanlar beýler. Şu taýda ýokary bilim alyrdy. Döwletiň öz hasabyna. Soňam getirip şu spesialistleri döwleti ösdürmekde, halk gojalygynyň dürlük budaklaryny ulanyp şu spesialistler häzir emma Muhammed Zahir Şah döwründe bilim alan ýaşlylar, o döwürde ýaşlylar häzir emma. Olan köpü häzir orça döwürler. Hem Gunwatara uğratdy. Ina şonna käbir suratlara seredimde, men şu döwürde Muhammed Zahir Şah dolandyran döwrüne galan bir tarihi arxiv suratlary var. Ine şta seredim aýalydy. Ine şular 50-nji ýyldan student ýaşlar, ine seredim. Ine student gyýlar, kelleleri ýalaňaç, gyýyska koýnakly, ýuwup goly, ine institutda okuw barýarlar. Ine seredim. Ine şular uwan ýaşlar, ine şular. Şularyň Gunwataryň ýaşlaryndan näme ütdeşik tapawdy, am seredim. Ine şularyň geýnülerini, oturuşlaryny, adyny.
Ine bulam iş yerinde Owanstanın gelinme yılları öýdara pikir alışdylar. Teredin hiç şulan gün watarın ayal ýyzlaryndan üýtüşik tapady wamy. Ne şurada bir surat wa 2013-nji ýyl bilen ýa 2050 1950-nji ýyl bilen 2013-nji ýylyň tapadyna teredin diýip teredin. Ýokarky suratda bir kitaphanada iki tane ýene almaşgylady. Owanstany aşakda da ine häzirki döwür. 2013-nji ýylda ayal ýyllaryň Owanstana ayal ýyllaryň keşfi. Ine şu dünýä tapady var. Ine Owanstan şo döwürde nämen görkezdi? Dünya sivilizasiýasy bilen ayakdaş gidip biljekdigini görkezdi. Ol diňe döwlet liderini hem döwlet lideriniň alyp barýan siýasatyna bagly. Döwletiň hökümetiniň berýän siýasatyna bagly. Sehel bir progressiv pikirli adam gelse, sehel antaplyrak adam gelse, şo ýurdu düýpleýin ýitwedi bilýär. Medeniýetine, ilmine, bilimine. Emma soňky döwürler ine gün watar güýçleriniň şo taýp pul ýatyrmanyň netijesi ne de şol Muhammed Zahir Şang döwründe döredilen ýagdaý döredip bilmediler. Näme üçin? Sebäbi şonunda haýhydyr bir güýçler isläniyor. İçindäki korrupsionerler ölki ýeteleriniň aladasyny ýa daşyndakylarym şu pul ýumagyň aladasyny ýa da şo taýda şo jemmetin özüniň aňynyň üstünden isläniyor. Sebäbi adam näçe, halk näçe guýdy. Bollukça bilim taýdan, akyl taýdan, medeniýet taýdan şonça da ony ezmek hem kontrolda saklamak. Anysat. Ýöne teknologiýa. Emma şu käbir adamdan pikir edişi ýaly Owanstan orta asyrlar döwründen hiç sasanam açylmady diýen adamdan pikiriniň ýalňyşdygyny görkezmek üçin men ýanky suratlar görkezdim. Jemgyýeti düýüp ölgözüp bolýar. Ýöne indi gynansak da häzir jemgyýeti, Owan jemgyýetiniň häzirki ýagdaýdan has pete düşürjek güýçler geldi. Talibanlar geldi. Indi bu talibanlar bilen Merkadaýa ýurtlar Türkmenistan nähili hyzmatdaşlyk alyp barmy? Bu Talibandan ertek gün nähili plany aşyrmagyny mümkin, nähili howplarynyň bardygy barada bular nähili pikir edýärler. Şoň aladas ne diýerler öňünde. Şu wagtda nähili şular çäre görmeli, hem nähili çäre görüpýär. Ne şoň öýdi uly soraglaň biri. Umman men şu edeki gepleşigimde ne şular ýaly köp türlü soraglara birazjyk üntüňi çekmek istedim. Başardığımdan öz şahsy garaýşymy aýtdym, başardığımdan objektiw we gurrun etmäge çalışdym. Ýöne pikirlenir ýaly bu taýda mesele eken. Umumyň biz bu wakalary idarlap durarys. Wagtymyzyň ýagdaýymyzyň bollugundan siz hem idarlap durun, bar bolan maglumatyny bilen ýa biziň bilen paýlaşyp durun. Hem ýene de geljekde men edýän çykyşlamy halaýan bolsaňyz nähildir var haýdy hemmeti bilen alalaşmak hökmanýal, haýdyr var aspektler ýa jähtler bilen alalaşýan bolsaňyz ýa şonu gadykly görýän bolsaňyz men kanalyma abuna ýazylmaňyzy dowam etdiriň. Daýyk wasaň hem kommentariýa bölüminde öz garaşlaryňyzy beýan etmeňizi dowam etdiriň. Men diňe buňa şat bolarym. Şuňlukça ünserip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.